Hak, bağtıma meyleşdip, ağoy kuradım. Tüynüğün bağlap, tutsağım edip, ağoyum Allaň, sesim çıkmady. Erkilligimdi, çöllerimde bedewim. Çöllerim çalıp, aldım bedewim. Çölden ses çykdy, menden çykmady. Üncilerime gam kesendey tamdyram. Ellerime çalap kırsın. Tamdyram aldım, yine sesim çykmady. Gowancymdy, türkmen adım, ene dilim. Adım Allaň, dilim Allaň. Öleden ses çykdy, menden çykmady. Bu ekelik ta haçana. Men hakym var yaşamana men hakym var. Men hakym var hatym ýazyp öz dilim keplemene. Men hakym var tamdaram çalıp gyrmyz donum geýmene. Yok, ýalňyşma yok. Zahil bolup kapyňa gelmerin hiç. Geçmişimde göroglim Ayaz hanım barka. Geçmişimde sarsmaz türkmen adım barka. Gursagym gerip gıynan kesen hanjarları. Çöllerimin şiiridek arlap. Durkuna gorkular salıp hakym alaryn bir gün. İlnaz Ayazi, Kenasa Pencam Edebestan.